Hormatly vatandaşlar, şu gün 2022-nji ýylyň 22-nji iýuny hepdäniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz bizim kanallarymyza. Bizim videolarymyzy görüp like basmagy we ýazylmaňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Şu videoň aşagyna şu gepleşiň kommentariýalaryny öz maslahatlaryňyzy ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Hormatly vatandaşlar, şu gepleşiň temasy ýollar açyldymy? Ýa-da ýene-de atogulkysi halkymyzy allap ýörmi? Ine şu arada men siziň bilen maslahatlaşyp, öz pikirlerimi aýtjak bolýan. Şol gepleşige başlamaka gelin biz birinji bilen Türkmenistanyň gelen habarlary gysgaçyk seredip geçelim. Ine Gurbanuly meclisi öwünüp men guran döwledim diýip hatda öňkü sapartelki diýilýän Niýazow özüne türkmenmaşy lakamdakan adama da şoň eden işlerini göz tutman. Diňe men etdim, men Türkmenistany kurdum, ine men watanym, men ýurdum diýip şu ýaly övünýär mecliste. Mecliste övünmem men guran döwledim, arkadağımız oňat watan parahat diýip propaganda ýaýradyp adamlary köçüşdürün diýip meclise halkyň wekillerine we şu ýere gatnaşan organ wekillerine buyruk berýär. Gurbanuly ejesini alyp Frankfurt'un üstünden München'e bardy. Şu ýerde öz ejesini we özüni doktorlyk ökürjek bolup şu ýere gitdi. Munam Serdar Gizler Paltdan Türkmenistan ne içine girer ne daşına çıkarýar samolyotlar beklep otyr gorkujugyna. Birden Apasanýara gelip birda turdaýmasyna kakam ýokka men ýeköldüm diýip hemme samolyotlar saklap ýatyr. Indi Türkmenistana häzir bütün dünýä gurulmalary, alaytada Birleşen Milletler gurulmaly, OBSE we beýle halkara gurulmalar adam hukuklary Türkmenistanyna gödök bozulýar diýip basyşlar edýär. Muňa garamazdan Watan programmasyna gaýtyp BMG bizi golýar, bütün dünýä gurulmalar bizi golýar diýip 180 gradus yalan informasiýa berýär. Hatda Raşid Miredov Serdara şeýde maslahat berýär. Ýanyňyzda bir kysany adam tutup şolary owdan depasap öldürmeli, bolsa bir öldüreli, bütün dünýä görkezeli ine biz adam haklaryna güreşýär, şurada kezzaplar tuttuk, korrupsiýonçylar tuttuk, paraxorlyk tuttuk diýip şu ýaly bir görkezelen ýagdaýda spektakl geçirilip maslahat berýär. Ine Gurbanuly we Serdar bizim guran döwletimiz diýip ýaşlara yerlerde propaganda ýaýradyň. Şolary watanymyzy, watanyň parahatlygyny, ine reformlar bolar, Türkmenistan galar, häzir kynçylyklar bar, bu kynçylyklar hemme döwletlerde bar diýip propaganda ýaýradyň diýip öz hukuk edaralaryndan, hukuk goýan edaralaryndan, ýöneki hökümet edaralaryndan talap edýär. Yerlerde propaganda ýaýradyň. Okuw jaýlaryna, mekteplerde hemme ýerde. Adamlar internet görmesin, o ýerde bir topar oppositsionerler ynanmasyn, olar döwletimiz ýykjak bolýar, olar ine parahatçylyk ýykjak bolýar diýip aýdýar. Ýöne olar inni hiç kim ynanmak olaň diýanatlaryna. Ine şu ýaly propagandalar gidip dur. Berdimuhammedowlar ýygyç ine şu halkymyz bizi hökman tutar, bizi hökman kovar, biz gaçmaly bor, biz gaçlaram ýzymyzdan ýzarlanmaz ýaly. Attaýew diýen haramzadany general prokuraturada hemme oturdup, hemme eden betbaççylyklaryny ýygnap, şonu arsalap, hemme dokumentlary, kanuny gelmeýän dokumentlary ýygnap, arsalap otur hemme ýerni. Erteki gün ine şoň ýakatyna tutulmaz ýaly. Sebebi ine opozisiýa gelir, demokratik opozisiýa bu kanun esatyna bizim bilen gurulşar. Ine şolarda hiç bir dokument bolmasyn, bizim dil görkezmelerimiz işleýän noktaýa ol ýok. Şuraya diýenlerine de biz aýdars, ol ministr ýa beýlekler islenlerni häzir gurulap biler, hökümet çalşantam. Bizde günah ýok, biz olar ýaly edin diýip aýtmadyk. Biz olar karar bermedik, özünden tapýar diýip gaýtyp
Hemme betbaşçılık koşulary ilerler. Men ýene bir gerek duýdurýan ministrlara, vice-premierlara, hukuk goraýan gurumlaryň ýolbaşçylaryna we onuň orunmasarlaryna, aşagdaky işleýän ofisiarlara kanunyň öňüne ýek özüň galarlar. Bular gaçmak bilen. Bular gaçanna ýeti biz adwokatlar bilen baş edip şol akdyljak bolanmazda da aýdarlar. Bizim çekin kararımız barmy? Ýani kanuny gödep goýup ýok. Boldy. Ol olaryň eden haramlyklaryna bizim günämiz ýok. Ol adamlar öýler etdi. Ministrler, para horeken hemmeti. Biz hemmeti basmalyk bolup biz ýene ýani nährli bolan soň, rehimli bolan soň olary ýani basmak diýip aýdarlar. Ýene şoň üçin şoňa taýýarlyk görýär. Şoň üçin men size aýdýan, kanuny laýyk gelmeýän görkezmeleri ýerine ýetirmäň. Eger siz günäkär, siz şonu ýerine ýetirýäňiz, siz şol görkezmeleri ýani bozýaňyz. Şu görkezmeleri edip kanun bozýaňyz. Sertap bolmuş zatlardan. Olaryň samalýotuna size ýer ýokdur. Indi Berdimuhammedow sağlyk ministrine diňe Russiýa medikament dermanlar uğradyň diýip aýdanyp. Indi adamlardan gan, ýani gan tapşyrygy bejeriň, ýani gan tapşyrsyň adamlar şu ganam plazma hökmünde Russiýa kömek diýip iýereli. Şo ýerde görüşýän, ýani söwüşýän adamlara gan gerekmiş diýip bizim halkymyzdan Gurban Ulyň hasabat ýani açan gurumynyň üstü bilen hemmeler muhtapşyrmaly. Şo ganlaryň plazma hökmünde ortada edilmeli, olum satylmaly. Pullar hem öýülýär. Yine Gurban Ulyň hasabat sahabyna gelýär, şu pullar şo ýerden Gurban Ulyň ýani etjek zatlaryna gidýär. Adamlar gurgurlar eşek ýaly işläp 12-14 saatyn işleýärler. İşlerinde bular vitaminler ýanoklar. Bulun ýani çağlanma bolsun diýip giýjegini işläp öýlerini yaramaýanlaryny çağlaryna aýdanoklar. Olary da indi gan tapşyjak bolsaň, bu ölüp giderler. Çağlar ýetim galýar. Çağlar ýetim galyp, ýani enatalary, aýal maşgalary şu birine işlemeli bolýar, kösünmeli bolýar. Çağjyklaram gurgular şol kynçylykda ösmeli bolýar. Ine şu zatlar gaýgy etmeýän, özüne milli lider diýip iki goşadyrnyň arasyndaky milli lider Gurban Uly halka hiç tat etkirin. Diňe halky talap, şol näçe talap bolýan bolsa, şoň ýan talamak nokody ýok. Geçkil botyr. Halk çydaýan, çydadyn ölsün diýär. Ine şu ýaly Rus soldatyna bizim ganlarymyzy akitdir diýär, plazma hökmüne iýerýär. Näme Rus halky ýokmu şoň? Näme egerde Rus halky gyýyp ýören bolsa, biz adalatly söwüş edýär. Ýani Ukrainada faşistler var, şoňa söwüş etdiýse, näme 140 milyondan näme şu gan bir 30 min halka şu gan ýygnap şol serkerdelere, şol eskerlere iýip bolmakmy? Türkmen halky berde hiç degişleri ýok. Sebäbi bu Putin'e yaranjak bolup Türkmen halkyny gysyp ýene şo ganyna plazma hökmüne ýerýär. Bizim öz ganymyz özümizde ýetmek banisada plazmalarda. Bunu näme diýär? Ganlar ýygynan inni bizim halkymyza plazma ganlary ýeter diýip, ýani alýa adamlar şo gelýän ganlara göni Russiýa dermanlar bilen bile uğradylar. Nämiş? Şo ýerde söwüş edip durmuş, şo ýerde eskerler, ýalanan eskerler barmış, şol kömek. Şo ýaly hemme ýerde alýar, hemme ýerde maglumatlar alýar. Gostamstat ýani Gostamstat komitet statistiki alýar. Hemme ýerde maglumatlar alýar. Türkmenistan betbaşça çümük gidýär. Bunu bolsa hemme ýer alýar, biz gülýäli, biz gowuýurduk, gowy döwletimizi gurduk, parahat döwlet. Serdar Berdimuhammedow reformator ine şol Türkmenistany galdyrar, ine öňe sür Türkmenistan diýip bütün dünýäni alýar we öz halkyny alýar. Şunu inanýanlar ama inanın. Men öňüme aýdyp gelýär, ykdysadetde tegerek nol, siyasatda tegerek nol, siyasatda praval durnukly. Indi çykmam bolmaýar siyasatdan. Hemme ýerde maskara. Dünýäde iň maskara döwletleriň biri Türkmenistan. Dünýäde iň maskara döwletleriň biri Türkmenistanyň köni prezidenti Gurban Uly.
idiot, kellesi giden şizofrenik ve onun oğlu idiot. Bular bilen bir Ýewropa halkynyň prezidenti ya ösen döwletiniň prezidenti ela gysmak aňarda dursun, ýa-da suraty düşmýär. Hiç ýere şol halkary gurumlaryna çağırmýar. Sebäbi bular diktatorlar. Bular öz halkyny eriýän faşistler hökmüne seredilýär. Bular öz döwletimizi gurduk diýip, ýa-ni öz baýlyklaryny gorar ýaly döwlet gurdular. Öz tohumunu. Şol öz tohum bilen halkyny talap pullaryny gorap saklamak üçin döwlet gurdular. Türkmen halkynyň döwletini elini ogurlap özlerine bir döwlet gurdular. Dogrudan hem soňky 16 ýylda Gurbanyňly bilen Berdimuhammedowyň döwleti bolup galdy Türkmenistan. Men her ýere gepleşgimde ýa-ni hormatly watandaşlar. Beýle ýatsam, eýle ýatsam, ya gaç gitseňem Türkmenistandan, ya Türkmenistana gaýdyp gelseňem, Amerikada bir 350 milyon dolar lato utsaňam, Rusiýada bagtyň işläp lato utsaňam, Türkiýede bagtyň işläp lato utsaňam, ýene-de sen Türkmenistany şu ýagdaýdan çykarmady. Şu ýagdaýdan çykarylmak üçin Türkmenistana kömek etmeli, Türkmen halkyna. O diýmek, opozisiýa bilen görüşüp şu halky adatlyga çykarmaly. Opozisiýa sana gelişmeýän bolsa ya opozisiýa sana ynanmaýan bolsa opozisiýa özüň bol opozisiýa. Ya özüň bir zat. Ine şu real ýagdaýlar bolupdur. Biz beýle ýatsam, eýle ýatsam, biz Türkmenistany düzeltmesek düzeltjek ýok. Näçe köp wagt çeksem, bular hedir edýärde Türkmenistan mundan beter çukurak gidýärde. Indi biz döwletimizi gurduk diýip başladylar häzir. Indi bir zat barly, Gurbanyňly özüni bejerer, Münchene gidip, ýa-ni Frankfurta gidip, geler de ýuwaş-ýuwaşdan özüni paça berler. Ay muny paça diýip aýdyryp başlar gatlaryna, ýa-ni ýallaklara, çepekçilere. Ondan soň mejlisde 2-3 tane ak sakally ýaşly gyýyp başlar. Bular bu gyýyşyga çydaman, boýnalar men paça diýip. Hemme dünýä gülüşür. Berdimuhammedow gülmedi. Olaýlar soňuna derdim. Aç wagt geçer de yine yallaklar çepekçiler aýdar, bu Berdimuhammedowyň dünýäsi, Berdimuhammedowyň döwri, bu Berdimuhammedowyň ýa-ni Gurbanyň döwleti diýip ya Gurbanyň ederler, ya yine bir ederler, ya Türkmenistan Gurbanyň ya arkadaky Türkmenistan diýip adyny çalşanlar. Ine şondan soň hormatly watandaşlar, poz giden soň sen müň erkek bolay. Sen gahrymanyň iň gör oğlusu bolay. Giç bolay. Hemme zanyň öz wagty bar. Men şoň üçin diýýär. Häzir biziň wagtymyz. Biz turmaly boldy. Oňa ine sen turan halkymyz gop gelip, biz halk diýmek biz gorkýar. Boýnalmaly biz gorkýar, bileleşmeli galmaly boldy. Niýe galmaly? Gurmaşyk galmaly. Onuň üçin ýürüýte Telegram kanallary açyp biziň bilen habarlaşyň, biz size düşündirýär. Ine şu ýaly wakalar bolup geçýär. Daýhanlar ýene-de utuluşdylar. Ýene-de bergidar, häzir paxtadan geçdi. Paxtadan bergidar bolsa, bular inni o hojulundaky işleýän bankrotlar. Käbiler diýär, burada diýäniň näme? Ekme, ýa-ni ýere barma diýse, sen näme gurulýar? Bular näme meşgul bolsun? Adi näme tolk wa şoýra baryp işläniň, özüde bergidar bolup gaýdanyň. Onu sen bankdan kardanla bir 100 milyon manat köýne pulun, şo pulu ýaşa da ýöre, saglyň bejer. Şolum şo burada, bak işek ýaly işläniňden, ýene-de bergidar bolanyňdan, şo bergidar puluny bankdan kardanla şoňa ýaşa. Şonuň ogsy ýok, saglyň üçin, bedeniň üçin. Men kardanyň diýemok. Başga ýollarym bardyra pul kazanmak üçin. Sen hökman ömrüňde daýgançylyk etmeli ýa-da ýok. Çykmaly şo ýagdaýdan. Ine häzir Mara vilayatynda medeniýet hepdeli geçirilýär. Ol ýerde de Gurbanyň we ogluny övmek propagandasy ýokur meşgulda geçýär. Telewizionyda diňe Gurbanyň we ogluny övmeli diýip ýa-ni propaganda etdirýär. Şoňa gelen ýallaklar, çepekçiler üýşenme halk öz aç şikaýatyny aýtmagy şoýra bar. Telewizionda bakar. Unutmaýyn, biziň halkymyň akyldygyny.
Şöyle var ya. Şo yerde yallaklar çepekçiler halkı görüp bir gaçıya gidileniyorlar. Ya bilýär de. Yine bir gedek meni ýatda diýen yallaklar çepekçiler bilýär öýlerini haram iş edýänlerini. Öz edýän işlerin ýanky şu rejimi öwüp şu rejimin yine köp wagt bolar ýaly şol işleri edýänlerini bilýärler. Halka garşy gidýänliklerini, yallaklap diňe öz bähbitleri üçin watany satýanlyklaryny bilýärler, gowy Yeni olarak ýatla haçanla biz Berdimuhamedowlary ceza oturucuna oturduğumuzda ve cezasını berenmede hükman suratda yallaklaryň esasy öyle kaptırma oturur. Sebäbi şo yallaklar bolan soň şu gurbanyň ýaly kanun gödök bolýan adamlar öňe çykyp ýolbaşçylyk edip halka alýar. Diýmek şul adamlar şul allakçylara yallakçylyk edip bütün halka alýar. Olur şonun üçinem hükman suratda ceza çekmeli. Görün ýerinizde yallakçylar, çepekçiler aýdyn, sizin hem wagtyňyz gelýär. Sizin suwda baryp, kadiýetde baryp däl, ýygnalyp, şo ýerde Gurban Ulyň buğdan depesinde oturup wagtyňyzy geçirdiň. Gözel Şagulyýowdan başlap. Akyş tapar Gözel Şagulyýowa, o beýleki burkola ýaly hemmesi. Adamlar şöyle aş şikayetlerini aýtmana baranlar polisle garşy alyp bir minut men kameram öçäýden häzir kamera batareýa çalşaýyn 1 minut. Başlama tanışyp teknik problem boldy. Ya kamerany öçürmek boldy. Men açyk efirler edýän, açyk efirler ýani teknik ýagdaýdan şu ýalatlar bolup geçek wagt. Yine gaýdyp geleliň, adamlar şo ýere baryp öz aşkaýatlaryny aýdynlap, polis işgärleri şol gowy maslahatlar berýär. Siz beýärlik gelmeň telewizioniýa, ýürüýte, hökümetde adam hukuklaryny gowaýan organlar bar, şolara baryp ýüz tutun. Ol kanun esasyna diýip aýdýarlar. Ol polis tarapyndan dogry ýol. Polisler adamlar kowman, gysman, adam ýaly düşündirip ýoluny görkezýärler. Ine şoňa hukuk goraýan gurumlar diýär. Tebe hukuk ýollaryny görkezýärler. Şo ýollar bolmasa adamlar gaharlaryna, ýani gaharyny çykarmak üçin bir topar biýdüňşi etip başlar. Men öňüm diýädim. Şu ýylyň ahyrynda ýa-da biz şu Berdimuhamedowlar çalşýar, ýa-da Türkmenistanda graždan uruşturur. Graždan uruşturmam köpü gitmez. Gatyrsa 15 günden bir aýa çeldi gider. Näme bolar? Bir topar MHM'şnikler, bir topar polisler, bir topar vice-premierler, ministrler, bir topar Gurban Ulyň garnaşlaryny ýok eder. Halkam kösener, ýöne şol atlaryň bolar, men öňünden aýdýar. Şol atlar bolmaly üçin biz hemmämiz kanunlara seretmeli. Eger kanunlar işlemese, diňe bir ýol bar. Graždan uruşy. Şoňa bar ýa. Häzir açlyk başlar, bikançylyk başlar, adamyň eýer nirasy yetmeli nokada. Men şoň üçin aýdýan, şu real bolanlar graždan uruşyna gidenden gurumçylykly galyp hemmämiz Türkmenistandan şol ýanky bi kanun, gödök kanunlar bozýan adamlar hiç wagt ömrüni hökümet işgärlerine işlemeliler adamlar şolary aýryp biz hakyky hökümeti östürip biljek, hökümete öz ýüregini berip, öz ýani ömrüni goýup hökümet üçin, bizim üçin, halk üçin işlemejek adam öňe sürmeli. Başga ýok. Bu adamlar
Kizcik dompraviyen jeyekinin yol boşluğuna da koyup bolany ok. Şoýla da parakoluk ederler şunu. Şu Gurban bilen tiyadar. Şol ýer güden adamlar kanunlar bozup, adamlar öldürüp, zorlap gezip ýören adamlar, banditler. Hormatly vatandaşlar, ine men Türkmenistanyň gelin gysgaça habarlary size aýtdym. Indi gelin bir öz temamyza geçelim. Migrasiýa kanununy sirdelim. Türkmenistanyň ýa Türkmenistanda ýollar açyldymy? Ya ýene de atawlyksy halky ağlap ýollar ýapyp ýollar ýapmaň başga formatyna geçdilermi? Gelin şuna seyredip geçelim. Näme üçin atawl ikisi ýollar ýapsak diýär. Egerde şul iki adam öýlerine milli lider diýen bolsa we halk ýallakçylar, çepekçiler şol halky inandyrjak bolýan bolsa, onu diýmek şul adamlar halk taýlady, şul adamlar halkdan gaçmalylar, şul adamlar ýollar ýapmalylar, onu ýollar açyk bolmalylar. Näme ýoklar? Näme ýollar saklap, ýa-ni gorkup saklap ýörler? Ine şu soraglary ýallakçylar we çepekçiler berin. Ya konsul işgärlerini aýdyň. Olar ýaly Gurban bilen Serdar halkyň liderleri bolýan bolsa, ýollar näme çyp ýapýar? Näme halkyndan gorkýar? Dogry DWT-den gorkýar, Gurbanowdan gorkýar, beýle kapasitesinden gorkýar. Olar salma. Ýöne halk birçüm. Näme çyp halk salan? Sebäbi bular halk tarapyndan saýlanmady. Şular bütün hökümet işlerinde halk üçün bir san edim edip gören adamlar diýär. Etmeden etjek niyetlerem yok. Ine şoň üçin halkdan okýar. Halk şolary bir ýerde tutar diýip gaty okýar. Öz pikirlerinizi ýazın kommentariýada eger de men ýalňyş bolsam. Vatandaşlar, häzir ben şu ýazan kommentariýalarymı öňe goýjak, seretjek şoňa ýöne şoň geçmäken men ýene de migrasiýa kanunynyň 24-nji maddasyny siziň bilen seretip geçjek bolýar. Gelin şonu okak görelim. Migrasiýa kanunynyň 24-nji maddasy näme diýär? 24-nji maddasy Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistandan çykmaň we girmeň tertibi. Türkmenistanyň her bir raýatynyň Türkmenistany terk edip Türkmenistana girmäni hukugy bardyr. Türkmenistanyň raýaty Türkmenistana terk etmek we Türkmenistana girmek hukugundan mahrum edilip bilinmez. Eýýär Berdimuhamedowlar kanuny bozdular. Şu kanunun 30-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň gitmek hukugy wagtdaýyn çäklendirilip bilinär. Onam häzir seretip geçer. Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistanyň döwlet serhetindäki barlyk nokatlaryndan halkara gatnaw üçin açyk bolan Türkmenistanyň gitmek hukugyny berýän resmi namalarda viza ýa-da barjak ýurdundan degişli ruhsady bilen Türkmenistan terk edip bilerler. Türkmenistanyň kadalyşdyrjy hukuk hereketleri ýa-da Türkmenistanyň halkara şertnamalary, bugalter hasabaty, biometrik maglumatlary ýygnamak we Türkmenistan döwlet serhetinden geçýän senesine pasport ýa-da resmi nalara möhüm basmak şeýle hem zerur maglumatlary girmek bilen amala aşyrýar we elektron maglumat bazasyna girdilýär. Bu diýmek sen haçanda serhetden geçende sen biometrik we beýle hata ýa-ni statistik hasabatyny alýarlar da ýürütülýän prosedur we serhet prosedurundan ýa-ni bellik goýarlar we sana ruhsat berilýär çykmady. Ýöne şol prosedura sen durulmak üçin hiç ýyl haky ýokdur. Durulmalylar. Ol hemme döwletlerde de we masalan üçin Ýewropa döwletlerinde öz arasynda şolum ýok. Taksym bilen ýaly pasportyňa mülkeden ýa-ni bildi awtomatdan geçirýän, gapaçylyğa girýän, samolyota minýän, çykýan, çykanda da şonu bildi görkezmek, çykanda da öz awtomat açylýar boldy. Şundan Awstriýa, Berlin, başga döwletler Ýewropanyň içine. O diýmek näme? O diýmek hakyky azatlyk hereketi, adamyň azatlyk hereketleri. Türkmenistanam şeýle, Türkmenistanyň içem şeýle bolmaly. Hani näme ösüşler boldy Türkmenistanda? Hani şu ýaly ösüşler barmy? Bir de Lewatdan Aşgabat'a geljek bolsaň, içiniň kontrolüni ýa-ni polis diýdi, serhet diýdi, ýene bir zat diýdi, bir topar kontroly bar.
Näme şonu awtomatizatsiya bolanokmy? Bolýar. Onda para gonup bolmaz. O gerekkä. Ondan Berdimuhamedowlar çörek ýer. Çörek däl, ýa-ni milliardlaryny ýygynýar. Şu ýaly Türkmenistanyna ine hemmeler aýdýar Türkmenistan ösdi. Türkmenistan hemme ýa-ni gürkezjilerde iň iýizi. Ya 180 döwletiň 176-njy, 177-nji, 78-nji ya 180-nji. Käbir ýerde 150, 160, 170. Olam hasabat maglumatlary ýalan bolan. Egerde hakyky bolsa şular 170 bilen 180-iň arasyna giderler. Şoň üçin siz näme goýanýar? Türkmenistanyň nämesi gowy? Hiç nam. Azatlyk ýok, demokratiýa boýunça soňunda, azat söz boýunça soňunda, azat hereketler boýunça sözünde Türkmenistan ýapyk döwlet, Türkmenistanda ýaşap bolanok diýip onuň ýürüýse operatory Human Rights Watch tasdiklady şonu. Gurbanow ýa-da beýle kapasanýar Türkmenistan masaladan şul iki sany narkoman, neşekeş, keselli, idiot, kellere giden adamlar bütün dünýä öz gödök düzgünlerini ýöredip maskara bolup Türkmenistan maskara edýärler. Biz çıkaranda o kararları, biz çıkaranda o görkezmeleri, biz Türkmenistan'ın yolbaşçıları değil. Lütfen. Mesela için Türkmenistan'ın yolbaşçıları o işliyor, Türkmenistan üstüyor. Şöyle Gurbanow kıyırıp dursun, ya yeni bir aydıp dursun, hiç il farkı olmaz. Bir topar suutnamalar var, Gülyan Türkmenistan üstüyor. Eğer de Türkmenistan üstmeyen olsa, dinle eksport güýçlenip ýa-ni nevit galyň bahaty ine galdy soňky nemede ikisi galdy. Hani Türkmenistanyň halkynyň hal maddi ýagdaýy gowlaşdymy? Ýok. Sizin sosial pasobiyalaryňyz galdymy? Ýok. Giýdici ikisi galdy. Niye toplular? 80% Gurbanowyň huzgusy hasabyna gidýär. 20% büdjeti bile öldürüp ýene de ýa-ni juw ministrler bilen ugrulýar. Ýene de bir dowlet Gurbanowa bar ýa, başga dowleta ýa-ni juw ministrler ugrulýar. Ne? Gen görmeler. Galyň bahaty men 10 ese galdy. Hani Türkmenistanyň hal ýa-da ýa halkynyň hal ýa-da üýtgenim ýok elbetde. Ýene de migrant gullar görgüli 10-14 saatdan işläp Türkmenistan pul ýermede şonu Türkmenistanda bitbakçylyk katastrofa bolýar. Şu ýaly. Şoň üçin Türkmenistan hiç bir soralarda adam gymmatly kesgitleyen şertleri üstüren oldu. Şu şertlerin ýa-ni düzümlerini üstüren okuyşan. Gaýtyp saklap dur ösme ýaly. Şerketleri ýalyp ýa-ni adamlar çykartma, internet ýapyp şu hiç zatdan habarlar bolmasyn, türme ýasap otylar. Eger de iksan milli lider, şol ýaly hakykatdan milli lider bolsa, biri arkada bolsa, öz tohumynyň, beýlekem öz tohumynyň arkadagynyň serdary bolsa, serdar ogly bolsa. Näme okýarlar halkdan? Näme okýarlar halkdan? Näme internet açan oklar? Näme ýollar açan oklar? Şu bir vatandaşymyz bilen görüşdik. İki adam diýär, iki adam olup gitjek bolýar. $610 bildiň bahaty. Bir tarapy. İki adama $1220. Diňe ol $1000 ýa-ni şerketden çykmak üçin geçende pul bermelmiş. Mene düşünemek. Egerde ýollar açyk bolsa, onda da seni ýa-ni saklap, tamojna ýa ýene bir şerket ýa emheme saklap, samolyotdan düşürýärler. Düşürüp, olam ýa-ni biz bilemzok görkezme bar. Kimden sorasaň biz bilemzok görkezme bar diýerler. Şo ýerde görkezme bolsa, ine Türkmenistandan çykan adamlar aýdýan, şo ýaly adamlar aýdýan bolsa, kimse samolyotdan düşürse adyny, familiýasyny alın. Adyny, familiýasyny, işleýän ýerini alın. Şonu alanyňyzda siz ýa-ni prokuratura ýadyň derrew şo haty. Polis bolsun, emheme bolsun. Ine şul adam men bildiklerim bahaty $610. Men ine taýýarlyk gördüm, ine şunu harç etdim, çiýişim maksimal. Men şunu çykdyjygyny etdim.
bir topar zatlar aldım, ýa daşa gider ýaly. Ne şunu meni samolyotdan sakladylar. Aňyr baram banisa girmeldim, öňünden puluny töledim. Onun pullaryny goşunda ýazym. Men ine 25 milyon manat ýa plança milyon manat çykda jetdim. Şo çykdyjy ýitdi. Şonu şulardan hemen ýoroşdy maňa kompensasiýa hökmünde berdim we kanun bozdy diýip üstüne alaýar. Bir tarapyndan suwda berim şonu. Şo pullary size gaýtardym. Ya şoň hiç ýyl kanun laýyklykda şunu çözmeýän kellesine gelen zadyny aýdyp görkezme wa diýip aýdyp size reýsden durdy. Hökman suwda berim de prokuraturadan. Öwredin şolary kanunlara hormat goýmaly. Türkmenistanyň içindäki konstitusiýany ýöredip biljek diňe bir organ bar. Onuň ady konstitusiýanyň ýokurtynda duran organ halk. Konstitusiýada ýazylşan. Siz etmeseňiz etjek ýok. Hukuk goraýan guramalar sizi talap hukuky bozýarlar, şolary öwretmeli. Öňe geleni, köçüde saklayan polisi, emhemetin samolyotdan düşürýän öwredin şolary. Onu Gurban Gulam Serdarym öwrenip başlar. Halka inni kanunlaryny gobul ýa, bire oýunlaryny etdirmez diýip. Ýa-ki ýa gödök bolup başlarlar kanunlary, onu bütün dünýä bilip bulary ýa-ki aýryp bolýar. Ýa-da ýene-de gizliň, ýa-ki gizliň ýagdaýda ýygnap görkezme berip, hiç zada gol çekmeýän edin şunu, muny edin diýip başlar edip öz gatdanna ýa-ki ministr, jowy ministrlaryny ýa-ki akylsyzrak, samsykrak adamlar ýygnap üstüne haýbat atyp, ejetine kakadyny söwüp kanun bozduryar. Şu zatlar durmak üçin siz talap edin. Hakyky talaplaryny, hakyky konstitusiýanyň esasyna size adam ediljek zady ýokdur. Hiç bir adam. Indi 24-nji maddaň 3-nji bölegi şeýle diýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň döwlet serhedinden giriş we çykyşy hasaba almak elektron derwede ulgamy arkaly amala aşyrýar. Elektron gate, elektron derwede ulgamyny ulanyp hasaba almagyň tertibi şeýle hem bu ulgamy ulanmaga ruhsat berilen adamlaryň sanawy Türkmenistan döwlet migrasiýa gulugy tarapyndan tasdiklenýär. Indi ýene 30-njy madda geçelir, ýa şol 24-nji maddada ýazyly adamlary ýa-ki haçanna serhetden geçjek bolanyna ýa-ki çykjak bolanyna diňe 30-njy maddaň esasyna saklap bilinler we durdup bilinler diýär. Gelin şu 30-njy madda seyredelim. Migrasiýa kanunynyň 30-njy maddasy. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň çykmagyny wagtlaýyn çäklendirmek üçin esaslar. Türkmenistanyň raýaty üçin, Türkmenistanyň çykmagy üçin wagtlaýyn çäklendirmeler giýilip bilinler. Birinji, döwlet syryny emele getirýän maglumatlaryň Türkmenistanyň kanunçylygyna keskitlenen möhlet guturmaka habarly adamlar şu möhlet guturynça çykmaga gadagan. Ine mysal üçin men 83-den 85-e tankowy ulgamda gulluk etdim. Men 10 ýyllyk gol çekdim, hiç ýyly şu tanklaryň maglumatlaryny daşýurda gidemde goýbermän, ýa aýtmaryn diýip nime etdim. Soň meni daşýurda ulüsüni gadanan soň iýerjek boldular, ýöne şu maglumatlar bolan soň meni daşýurda goýbermediler. Bolmasa ýa-ki putyovkany töläp iýerjek boldular, ýöne şu gol çeken ýa-ki gizliň habarlar, tanklar barda gizliň habarlar boýunça gol çeken dasyem bolan soň meni goýbermediler. Şol dogrudan şu ýaly ýagdaýda goýberlenip. Özüňe garşy jenaýat iş gozulsa, kadet iş gutorýança sana gitmek gadagan. Men bir dagda düşünemok, Türkmenistanda biri egerde kadetde iş serdilip otursa, ýa-ki jenaýat çekip oturan ýagdaýynda, şu jenaýatdan çykan ýagdaýynda, türmeden çykan ýagdaýynda jenaýaty dogry çekip çykan ýagdaýynda muny ikinji gerek jazalaýarlar. Sana gitmek bolanok sen oturdun diýip. Oho, bu adam kadetin üstü bilen jenaýat kesildi. Jazalandy. Jazasyny çekdi, oturdu, çykdy. İkinji gerek jazalandyrmak hiç kim haky ýok. O konstitusiýada belli bir ýagdaýda aýdylýar.
Indi hökümet işgalan şolu ýene bir jazalandyrýar. Sen oturdun sana çıkmak bolanok. Onu hem peçat koyulayam oturtdy. Oturdy, jazasyn çekdi, çykdy. Nire gidecek bolsa gidebilýär. Elbette hökümet işine taýlanyp bilmese, eger jazasy maşençistä bolsa, o ýerde ogurlap biler. Elbette ýa bir agyr jaza bolmasa, hökümetde bir zat edip biler. Eýem ýa-ni öz gylky-häsiýetini görkezdi. Ýöne daşyna çykmak meselesinde sen muny jazalandyryp bilmeň ikinji gerek. Hiç zat etmedik bolsa, sen ýene oňa öňki eden işler boýunça bir gerek jaza alyp, oturup jazasyny ýuwan adama ýene jazalandyrýan. Şu zat eger bar bolsa, gün şonu prokuratura berin. Gün prokuratura ýadyňda ýa suda çekminde, ine şu adam meni Türkmenistanyň daşyna çykmagyna goý berenok, 24-nji maddaň esatyna, migrasiýa kanunynyň 24-nji maddaň esatyna men çykjak, meni goý bermek ödem dil görkezme bilen saklap dur. Şuny gaýrat edip prokuratura ýaryň jazalandyryn, şu adam kanunlar gözek bolýar diýip adyny familiýasyny berin. Barlyk geçirsin şol adamy, ýa-ni menden ziyatka sorýar diýip aýdym şonu. Onu işten aýralar. Beýlikler mysal bar. İkinji, özüne garşy jenaýat iş gozgoldy, karyatda iş gutorýança diýmek şonu ýa-ni çykyp bilenok. Üçünji, jenaýat edenligi üçin jaza möhleti gutorýança ýa-da jaza boşadylýança iş kesilen bolsa. O diýmek, sana jaza kesildi. Sen türmede oturýarsyň. Indi jazaň gutornok ýa-da pasilenýa çykdyň. Sen ýa-ni oturuşuň formasy bar, ýa içinde ýa daşynda pasilenýada. Şo jazaň ýa-ni suwudyň tarapyndan kesilen jazaň gutorýança sen gidip bilemok. Şonu dol çekmeli, boşamaly, ondan gitmeli. Dördünji, kadiýatyň karary bilen özüne ýüklenen borçlanmalaryň ýerine ýetirilmeginden gaçan bolsa, borçlar ýerine ýetirilýänçe gidip bilmek. Mysal üçin, bir aýal maşgala bilen ýaşap, nikah edip, hökümetde registrasiýa edip, aýlaşan bolsa, çağlarda aliment tölemän bolsa, çağ pullaryny bir näçe ýyllap şu borçlugy bar. Kadiýaty muny tasdiklan bolsa, şu borçyny ýerine ýetirmänçe, şulardan gidip bilenok. Ya ýene bir edara içinde bir uly ýitgi eden bolsa, şu ýitgini kompensasiýa edýänçe oň jazasy gutorunok diýilýär. 5-nji, kadiýatyň karary bilen aýratyn agyr jenaýat edenligi üçin ýa-da bir katlaýyn jenaýat eden adam hökmüne ikrar edilen ýa-da höküm çykarylýança polisiýanyň administrativ gözekçiligine aslında otyrka gözekçilik bes edilýänçe çykyp bilenok. 6-njy, adamyň özüne garşy iş gozgalyp we şol iş bes edilip gutorýança çykyp bilenok. 7-nji, harby gullugy çağırmaly, harby gullugy gelýänçe ýa-da harby gullugyny gutorýança, Türkmenistanyň daşynaky hemişilik ýaşamak üçin ýagdaýlary muňa giýmeýär. Şu harby gullugy gutorýança daşyrda gidip bilenok. Eger harby gullukda bolunmasa, egerde Türkmenistanyň daşyna hemişilik gidýän bolsa, onda şul 7-nji bölüm işlen okşaň. Gidip bilýär. 8-nji, Türkmenistan raýatynyň daşa ýurtda bolanyna adam söwdasyna pidasy bolmagy ýa-da gulçuluga düşmegi gorkusy bar bolýan bolsa, ine şu adam häzir gider, şunu adam söwdasynyň pidasy bolup bilýän bolsa, şol hop bar bolsa, onu goýup bermeýär. Mysal üçin, Afrika döwletlerine gider, o ýerde adam ogurlap satýarlar. Ine şol adam şu ýere baryp risk alýar, ine şonu saklap bilerler. 9-njy, ozal daşa ýurtda bolanyna kabul edýän ýurdun kanunlaryny bozan bolsa, onun gitmegi janyna we saglygyna howp salýan bolsa. Mysal üçin Türkiýede bolanyň şöyle deport bolýar. Türkmenistana gelene hemme adam düzeltdirýär. Indi Türkiýe gitjek bolýan, ýöne Türkiýede deport. Ine şol deport ýapylynça Türkiýe gidip bilýär. O diýmek Dubaýa gidip bilýär, Rossiýa gidip bilýär, başga döwletlere gidip bilýär. Diňe Türkiýe ýolçy bolsaňyz siz saklap bilerler. 10-njy, onun gitmegi Türkmenistanyň milli howplugynyň bähwitlerine ters gelýän bolsa. Mysal üçin bir adamyň daşyrda gitmegi Türkmenistan howpluluk milletiniň howpluluk gullugynyň bähwitlerini bolýan bolsa.
Sen bir sır bilýän bolsaň ýa-da sırlary açyp bilýän bolsaň, onda seni saklarlar. Türkmenistanyň rahatlygyny, howpsuzlygyny üpçün edip bilmeýän daşary ýurtda adatdan daşary ýagdaý ýüze çykan halatynda Türkmenistan hökümeti bu döwlete syýahaty wagtynça çäklendirmek barada karar beripdiler. Diýmek, mysal üçin siz Russiýaga gidýäňiz, Russiýada uruş başlady. Ine Ukraina. Ukraina gidýäňiz, Ukraina bilen serhetler açyk häzir gidip bolýar. Ýöne Ukrainada uruş gidip dur. Siz şöyle barsaňyz, siz öldürip bilýärler, ýani bir zat bolup bilýär. Ine şul pursat force majeure diýilýär. Şu pursaty gözüňde tutup Türkmenistanyň prezidenti ýa migrasiýa gullugy sizi çäklendirip bilen Ukraina gitmeli. O diýmek, beýleki döwletlere gidip bilersiň. Ýöne Ukraina gitmeli, ýa uruş gidip dur. Ine şul 30-njy madda diňe şu halatlarda Türkmenistandan çykjak bolýan adama saklap bolýar. Başga halatlarda hiç hili mümkin däl adamlary daşyrda gidenler samolyotdan düşürmäni ýa saklamaly. Men ýüride şuny bizim watandaşymyza aýdýan sebäbi ýa-da sizi biri samolyotdan düşürse hemme çykdyjylaryny barjak ýeriň atyrlaryny şo ýerdäki mysal üçin medisina kömegini aljak bolýanlar şo ýeriň tülünün pullaryny hemme rashodlar bolsa goşup goýan şoňa. Çiğişirmem ýalyp ona suda berin. Bir böleginem prokuratura şol adamyň üstünden ýazyp kanunlaryny bozýar gödök. Men migrasiýa kanuny 24-nji maddasynyň esatyna çykyp bilýän ne şunu bozýar diýip ýazyň üstünden hem şonu jenayda çekerler. Hem şonu sizin pulluňyzy şol adama gaýtyrdylar. Ýa siz giden bolsaňyz şo çykdyjyňyz köýmerdi. Ine şu ýaly kanunlar bizi gorýar. Biz şunu bilmeli. Şimdi gelin biz yine de bizim temamıza gelelim. Yollar açıldı mı? Ya da yine de Atoglyksi halka aldı yani. Senin $610 bir tarafa. O näme? Beýleki daşyryň aviakompanýalary edýärmi? Ýok. Kerasin bizimki. Samolyot bizimki. Türkmenistanyň adamlary ýa-ni ortaça aýlyk Türkmenistanda $50. Şu zatlar gözüňde tutup bütün döwletler öz halky üçin el ýeterlikli ýa-ni uçuş ýollary urýarlar. Diýmek, kanun esasında, konstitusiýa esasında şu adamlar şu azatlygy we şu adamlaryň haklary we daşarda gidip kim bilýär öýlerini bejermäni, dost ýarlaryny görmäni, dogun gardaş agyr ýagdaýda bolsa baryp alyp gelmäni ýa kömek etmäni ýa studentlerini görmäni bir topar ýanky hökmany gitmeli ýerler bar. Şolary şo gide uçuş ýollary şolary el ýeterlikli bolar ýaly hasap edilýär. Onu kelleden goýulmaýar. Şuň Türkiýanyň samolyotlary $450 bir tarafa gidýär, $350 bolýar. Türkmenistanyň bolsa $600. Ýadyňyzda bolsa men aýdantym. Çakyýew Serdar Berdimuhammedow bir teklip etdi. Ýollar açalyň, ýöne bahatyny ummasy edeliň, adamlaryň pul ýetmedi ýaly. Hem de içinde bürokratik ýanky ýürütülüşdirilen gadançyklar tapaly, hatda görkezmän dille. Halkam gerek wagty ýanky gyzyp duraly, saklap duraly. Birden barsy gidämesin şol gitse, bütün dünýä maskara bolup bizi aýryp giderler. Ya bizi tutup ederler. Ya daşyndan apasanýarar halk bilen gelämesin bizi aýryp basarlar diýip. Yani şu dağıtlardan korkup şu yolları kontrol edecek ol. Şunu yani diyor. Şimdi ben yazılan soruları seyredip geçeyim. Tekliflere sorumlu olsa. Baştan burada bizim kanımız derman düzümünde de trek var deyip yani haydiya oyun edeyim. Doğru belirlep geçtiğiniz Muradağa Türkmen halkı ölüyençe işlep ölmeli minnoç şeyler. Muradağa doğru edýäňiz Türkmen halkyň adam yerine
Goýmadylar. Nähili agyr ýagdaýlar geçýärler. Wyjdansız hökümet. Siz bir zada düşünýäňiz, watandaşlar. Siz hökümetden bir nähili mirakl diýýär-de, ýani bir jadywyň ediljek zadyna garaşýan, bir fantastik zadyna garaşýan. Bolmaz. Dünýäde hemme zadyň bir logiki ýerdimleri bar. Eger mysal üçin suw gök bolsa, o gara bolup biler, egerde biri gara zat atsa şoň. Ya bir ýerden suwluk gara, ýani daşyň ýanyndan geçip gara gitse. Ol öz-özünden bolmaýar. Eger pişik ak bolsa, şo gara hapanyp biler, gara bolup biler, ýöne öz-özünden duran ýerinden gara bolup biler. Şu ýaly türkmen hökümetine iki sany narkoman beýniňe killesi gidip meýlap ber. Men döwlet gurdum, men öz döwletimi gurdum diýip öz tohumum bilen ýanky Türkmenistanda paça ýaly ýaşap ber. Oğulny ine öýden çykanna kakasy oğluna diýär, men gelýänçem öý seretdik diýär, şu ýaly oğulny goýdy, oğlan hemme samolotlar saklap Türkmenistan baglap diýär. Şu ýaly öz mellerine döndürdiler. Ýanyna da diňe wepaly, akylsyz, haksyz, wyjdansız ministr vice-premierler ýygnap olar bilen bile halky talap ber. Siz näme garaşýaňyz? Ölüp işläp ölüp gidýäňiz. Ýoluňyz diňe şol. Sizi alydy diýen ýok. Siz öz problemaňyzy özüňiz çözmeseňiz, çözüp berjek bolmaz. Bu hökümetden hiç zat garaşmaň. Men size aýdyp gelmesem. 16 ýyllyk gurbanyň sizin üçin bir ädim etdimi? Ýok. Etnäç pädir etsin. 16 ýyllap gitarada oýnady, raly çaldy, ýani ralyda maşyn sürdi, at çapdy, it görkezdi, ýani bir topar haramlyk etdi. Hiçbir biriniň bir zat diýenim ýok. Ýene opozisiýonlar diýmese, hiç kim hiç zat diýen ýok. Sağ bolsun opozisiýonlar diýen soň häzir Türkmenistanyň açyk kanlyk işläp başlady. Biz dag diýmesek Hudaý saklansyn Türkmenistanda barar ýaly, ýani bir gün ýaşap durýan döwlet bolmaz. Hälem biz aýdyp polislara, emhimi işärlere Berdimuhammedowyň edýän haramlyklaryny bütün dünýäge ýaradyp, basyş etdirip, açyk gorkup saklap durýar bular. Bolmasa bular dagy vilayet etrap aýlanyp aýallar zorlap, gyzlar zorlap, hezledip, ýygyňlar bilen gezerdiler. Inanyň bularyň maksady ýygyňlar vilayetden alýar, her vilayet bir ýygyn alýar, öz häkimini, ýani er häkimini saklaýar, şöyle awçylyk edip, adamlar zorlap, ýani aýal maşgalary zorlap, gezip, muňa el getiripsiz, ýani häkim ýaly gezer. Ýani häkim hem prezidentin belirlenen häkim hem muňa gul bolup işler. Haçan halk şuňa, bu öwreni tamam öz häkim bolar. Boldy. Ol kanun ma, konstitusiýa onu sezilme. Ine şoňa bar ýaly. Biz şoň ýolundan siz saklap dur. Şunu saklap dur. Çıkışlar bilen bütün dünýä düşünür. Şu ýola geçmek üçin bular fizik taýdan eýem geçip başladylar. Diňe paçalygy geçdiler. Bizim etjek zadymyz ýok, siz ýatyrsyňyz. Siz bize goşulman bizden gorkup gaçyp ýörsiňiz. Bizim diýen zatlarymyzy dinlemän. Bir topuruňyz da YouTube görme, Hudaý saklasyn, soň birden öňe çykyp bolýar, öňe çykaýmagyn diýip YouTube seyretme diýip, ýani bir-birini gorkudýar. Men bir zada düşünýär, bir sany narkoman döwlet basyp alyp duran. Bir heppeçilik edip gezýär, ine onu görüň diýip özüňiz aýdýaňyz, onu golýaňyz, arkadaş şöhrat, serdagy şöhrat diýip goýýaňyz. Birisi hakykat aýdyp ýol götürdi, gaçyp Hudaý saklan şonu görmeň diýip bir-birine aýdýar. Elbetde hiç zat düzelmez. Sen size gerek. Haçan da sana gerek bolsa, onu düzelip başlar. Haçan da sana çalışmalı gerek bolsa, şo günden başlap daşdygyň çalışyp ýa ülkep başlar. Size gerek gel. Sizin häzir gulýaly işleşiňiz diýmek size siz ırza şoň. Şoň üçin özüňizden görün. Opozisiýonlardan hem däl, Gurbanlydan hem däl, Serdarlydan
Serdardan görmek. Bir daha diýanlygy çykarmak. Sizin ykbalyňyz Serdara da bagşlanýan, Gurbangulyga da bagşlanýan. Degişliler. Diňe size degişli. Siz öz hakyňyzy dogry ellerine berdiňiz. Ine şoň üçin inni olara degişli bolmagy. Haçan haklaryňyzy alanyňyzda sizin ykbalyňyz çalyň ykbaly. Sen ýoluň olara degişliler. Sen öz hakyňy tadak edip berdiň. Bir topar çepekçilerim, ýallakçylarym gyýryp ýatyr. Dogry etdiň, bu biziň arkadaşymyz. Şul yalan zatlara inanyp, özüň allap, öz hakyny tadak edin. Ine şoň üçin şu zatdy. İýidiň alman inni. Näme sebäpli olur beýle öldürip barýar? Näme üçin biziň haklarymyzy bozýar? Getir men hakymy. Näme üçin men hakym bolýan diýip siz haklaryňyzy talap etmeli. Hormatly watandaşlar, men şunun bilen öz çykyşymy utaýan. Egerde şu çykyşyma kommentar ýazak bolsaňyz ýa-da tanqid etjek bolsaňyz, konstruktiw tanqid ýa-da maslahat berjek bolsaňyz, ýadyňyzdan çykarmaň, kommentarda ýazyň. Bize ýazyň, like goýun, videolar paýlaşyň. Biziň halkymyz eşitsin, bilsin. Soň eşitmedik, bilmedik, bize ýol görkezden bolmady. Ay, bizem näme? Bir gömük halk diýip özüňizi allama. Hemme zat el ýeterli. Siziň hüwüsiniz ýok. Şondan. Hüwüs dürmen adamda. Gowulgy açyk ýaşamaklyga üstmäň hüwüsiň bolar. Hüwüsiň bolsa ýolum tapylýar. Wagtym tapylýar, maglumatlarym tapylýar. Ine Türkiýede inni ýaşap bolmak iýler Warşawa gidip şolda öz ýa durmuşyny gulşulyga berip şoldan pul gazanyp Türkmenistana berjek bolýar. Siz o Warşawada bassa başga näme ýaşaýar? Haýsy döwleti? Ýöne döwlet aýlanyp ýörjekmi? Öz ykbalynyň gaçyp boluny besetmeli. Biz Türkmenistana barmaly we şolda meselen çözmeli. Düýgünde. Şoň üçin men size her wagt azatlyk arzu edýän. Şunuň bilen men öz efirimi utaýan. Inniki efirlere çeldi. Erti men Akber Sapara bilen bir efir etjekdim. Türkmenistanyň intelligensiýasy barada. Gatgylykly efir. Wagtyňyz bolsa dinleň. Paýlaşyň videolary ýazyň biziň kanalymyza. Sag bolun.